güç olup. Gaty bolsa Allah'tan şunu. Sunwatda hacı bolmadyk bolsa men ýüregime sardy diýipsiňiz. Göwnüm etip diýen naýdy. Zat. Gene baş tacım, sana metecim, dinim anancım, ya Resulallah. Ömrüňiziň soňky 10 ýyllygy size näme öwret? Berlen sözler kän öwüler. Ay dost canına. Endir men öýlenler. Urluk gaýryp gördüňizmi toýda? Çazy bilen aýlan kaky paýdyň bagyş men bagyş düş. Ay menden soň bir bagyş bar. Ol. Aşaýam helak etdiler. Durmuşdan hemme kada degişilse de ya dursaç. Ya lalaç. Bagyşyň sürüsi ýok, ýalňyşman. Ha. Aýdym şeň sürüsi bolmagy mümkin. Hiç kime ananmazlygy, anananlaryndan öwrenip gördüňmi? Ananandan öwrenip bolýar ananmazlygy. Ýagşy berip durmuşlar. Onunki döwletde ýurdumyzyň baýdan galmak nesip etdi Allaha. Düňümüz kän görmez Türkmenistan diýilýän döwletden Allaha nazaryn sowmasyn. Başymyzda paşamyzyň jany sag bolsun. Eger de wagty ýyda dolar bolsa, ötünç sorajak adamlaryňyz barmy? Yetişmedik daray durmuşda var, ýene tamra hyzmat etmäne yetişmedik. Oglanmalykda az ömürler kelte boldy. Näme ýere düşme ýeri ýa bolýan. Ekahym jan radysyň aý menden ip aglaýar.